Geçer kardeşler, hoş geldiniz. Esenlikler Oğuz ile şu nedir meclisi nasında halkımız bilen konstitusiya yani bir konstitusiyany tanış etmekçi bolup şu gün toplanıştık da yığınlaştık. Şunun konstitusiya diýip näme diýilýär? Bir türkmen sady dilini aýdanda bir ýurtda milletin yani ýa-da halkyň bir ortaça düzgün bilen ýaşama şertlerini aňlatýan maddalar bolýar içinde. Şeýle edilmeli, şeýle edilmeli däl. Döwlet guruluşy barada ýazylýar. Adam hukuklary, şonuň ýaly dünýä hukugyna mesela biz bunun indi konstitusiýanyň nemesi bar da preambula diýeni, ýani şu konstitusiýa näme esaslanyp ýazyldy diýen bir neme bar. Esasy önemli ýeri bar şunun konstitusiýanyň. Düzgün ýa-da konstitusiýa bize näme gerek boldy, näme niýede gerek boljak, gelecek, geçmiş, şu wagtky ýyl nemelerimiz, üstümizde ýyllar şolar şu nememizde, durmuşymyzda ulanjak düzgünleme diýip sada dilde aýtsak, ýani orta neme dil bilen konstitusiýa. Biziň halkymyzyň ýaşaýyş ugury şu konstitusiýa esaslanýar. Ýurdumyzda Türkmenistanda döwlet guruluşy baran bolsa, şu konstitusiýa esaslanýar. Elbetde de facto, de jure Türkmenistanyň ýagdaýy ütgeşikrak. Onuň üstünde de dowamında halkymyzy tanıtmana, yani öwretmene, bildirmene dowam eder. Şuňlukça şunun esasy meselesi bar, preambulasy. Şonuň üstünde durup geçelim, kardeşlerim, yurttaşlarla öz pikirlerini, düşünjelerini paylaşarlar. Belki sonra ýüze çykyp biler. Stadionda okap beren şeýle diýär, Türkmenistanyň konstitusiýasy. Türkmenistanyň halky bolan biz öz ikwalymyzy kesgitlemek baradaky midemes hukukymyza esaslanyp watanymyzyň häzirki we geljekki ikwaly üçin jogapkärçiligimizden uğralyp ata-babalarymyň agdy bir parahat we oňşukly ýaşamagyny ünden wesetine ograrlylygymyzy beýan edip milli gymmatlylygymyzy we bähgitlerimizi gorap saklamagy Türkmenistanyň garaşdyrlygyny, öz yktiýarlylygyny, hemişelik bir taraf hukuk ýagdaýyny hukukdalandyrmagy maksat edinip her bir adamyň we raýatyň hukuklaryny hem azatlyklaryny kepillendirip jemgyýetde raýatlyk asudalygyny we milli agdybirligini üpjün etmäge, halk häkimiýetiniň hem-de demokratik, hukuk we dünýäwi döwletiň esaslaryny berkarar etmäge çalyşyp, Türkmenistanyň esas kanunyny şu konstitusiýany kabul edýäris diýär. Ne şeýler yurttaşlar, kardeşler. Preambulada biz şu konstitusiýany näme üçin kabul edenligimiz barada şöyle setirler bilen beýan edilýär. Nestadan soň häzir men azıcık göz gören nemelerim bar da azıcık düşünjemden bereýin orta. Nestada Türkmenistanyň resmi diliniň içinde ulanýan bir söz bar, raýatlyk diýip. Bulam arap nemesi, yani boyun bolan, boyun sürüsü ya da koyun, şonuň ýaly bakylýan mal, şonuň ýaly mal manyny berýär. Bärde aslında yurttaş ya vatandaş olmaly. Şo ýurtda ýaşaýan, şo ýurduň eýesi hökmünde yurttaş ya vatandaş bolmaly, ildeş hem bolup biler. Endi stadene bir sözler bar. Şu konstitusiýany biz näme üçin nemedenligimizi, türkmen halky näme üçin kabul edenligini aýtýarlar. Nerden biz uýjalçyk ýa hukuk aldyk diýär. Stade diýär. Öz ikwalymyzy kesgitlemek baradaky midemes hukukymyza esaslanyp diýär. Midemes hukuk. Yani o hukuky, yani
öz ıkwalymyzy kesgitlemäge diýär. Ýani şeýle durmuşda ýaşamana ýa-da ýaşamazlyga, ýa islemezlige ýa-da garşy çykmana şöyle durmuşda ýaşamana biziň de mizemiz, hukukumyz bardy ýani. Mizemiz bolanda el degirmesiz, el degirip bolmajak, aýryp bolmajak, sirip tüpürüp bolmajak hukukda. Men şu jaşarynda duraýyn, oňa ýa-da kardeşler düşünjelerini aýdarlar. Belki soraglar ýüze çykar. Oňa men ýene-de üstünde durup bilerim bäze. Maňa şaýda görünmejek. Elini aldyran telefondan ýerdim ol görünmejek bolýar maňa. Elini aldyran barmy? Ýok galla. Täze ýok ýani. Hali men de dowam edeýin. Neme? Bizler bu meýdana adamsy bolanmasaň hemmämiz esasan din anlamaz. 7-24 kawat 36 kawat 48 saat ýylgyny işläp bundan soň gijede şu wagt bizde saat näçe boldy? 10 törek boldumka. Ben anlamadım. İntam işi dine nokta. Türkiye nemesinde yurdunda nälerdeýde işlenýärler diýip aýtjak bolanda agyr şertleriniň aşagynda. Ýöne ýazgylarymyzdan şu sebäpli ýetişip bolan noktaýa ýaly mümkinçilik bolan wagt el galdyrmanada. Men dowam edeýin. Inestada halka aramlyk tetirmesetir o kayn watanmyzyň ikinji setir. Watanmyzyň häzirki we geljekki kualy üçin jogapkärçiligimizden uğralyp diýär. Ýani biz öz kualymyz diýär, ýani öz kualymyz we çagalarymyzyň, goşaklarymyzyň kualy diýär, ýani geljekki ýaşap bilmene şertlerinden diýär. Göz öňünde tutup biz jogapkärçilik alyp şu konstitusiýany düzýäs diýär. Ýani biz şu konstitusiýa emedip indi haýsy jogapkärçilikleriň ýa-da haýsy sebäplere görä konstitusiýanyň düzülendigini aýdyp geçýär şu preambulasynda. Beştaýda duraýyn Muhammed kardeş elini aldyrypdyr. Buyur. Sağ olun sözleriňiz üçin. Indi ýanky şu okan ýerinde bizden kardeş bu näme aýdyp geçdiňde ýanky öz diýýärdi. Öz kualymyzy keskitlemeli diýär. Öz kualymyzy keskitlemeli bolan diýär. Öz kualymyzy keskitlemek üçin diýär. Elimizde bar olan mizimiz, hukukumuz diýär. Ana şol şu taýdan men alyp gideýin. Nirak nemetjek bolýan gurrumy, esas gurrumy. Häzir bir ýurtda, bir jemgyýetde ýanky en güýçli bir näme? Biziňki jemgyýetlerde ýanky gorky bilen ýönetilen, gorky bilen dolandyrylan jemgyýetlerde esasy näme diýerler da bir kult döre diýerler. Ondan soň şondan gorkmalymyşyň. Şoňalygy bir düşünje döre diýerler halkda. Bu diýmek näme diýmek? Näme ýanky bir konstitusiýon döwlet edel o diýmek. Ýanky bir aşalyk diýýär bir zat bolýar da sen gorkup ýaşamaly. Ýa-da nim şo taýda dogry bolsa, ýalňyş bolsa bir ýurdun baş tutany şo taýda näme bolýar? Sözeýesi bolýar da. Taýda näme bar? Ýurdun baş tutan sözeýesi bolsa, onuň ýanynda ýanky togan garyndaşlary ýa-da nim şol häkimiýete boyun egen, şolaryň häkimiýetiň beren wezipelerine daýanyp hereket edýänler şo taýda Marginal. Ha bolsun.
şoňalak bir demesi bar da indi. Şol bolup durup ýaşalyp durup şertleri bilen ýa-ni näme deňeşdireli hal sen okak geçen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň preambulasy diýilýär. Şol ikisine ikisi bir-birine bir ters da yer bilen gök ýaly diýilýär. Ýa-ni türkmenlerde şoňa bir söz bar. Yer bilen gök ýaly tapagy bar. Endi biz muň haýsyna uýmaly ýa-da haýsyny kabul etmeli diýip birinji bilen emetmeli da. Adamlar özüne sorag bermeli bu ýerde. Haýsysy bize ýakyn. Biz şu taýda bir paşalyk ýaly bir baş tutan bar. Yani prezident diýjekler. Demesi ýok. Prezident bilen bir baglanyşy ýok. Prezident bir wezipedir. Ýa-ni şu gün ýa-ni oturtma prezident taýda demedäl da. Wezipe laýyk bolmadygy üçin beňzetme hökmünde şu taýda biz haýsy tarap seçmeli. Aýdylýanlar bir zat, ýa-ni praktikada amala aşyrylýanlar başga zat. Şoňa öz çekmesi. Häzirçe. Yani siz bolsaňyz haýsyny saýlardyňyz. Ýa-da sonra bilen wagtça demeden jemläýin, sag bolun. Öyle. Men dowam edeýin onda häzirçe el galdyrýan ýok. Saňa görünen oklardan. Näme diýýärdi? Ştada 3-nji setlerini dowam eden ata-babalarymyň ady bir, parahat we öňşükli ýaşamany ünden we setlerine ograrlygyny beýan edipdi. Indi ştada biziň kulturamyz barada gurulmak diýýärdi. 3-nji ýaşamak. Birden bäri ata-babadan bäri nähil diýýärden ýaşap gelýän şertlerimizde diýýärdi. Yani kulturamızda. Nirde ündäpdirler? Men ayna 50 ýaşap gelýän ol ata-babam nirde ündäpdir maňa? Men bu ündelen nemeler wesiýetlerdi. Nirde okap biler? Nirde okap biler men şonu? Gorkut atada okap bilerdiňe. Ne men kultura barada gurrun etýän bolsa, şüpürýän bolada. Men kulturam boýunça Türk halklarynyň, Türk urlarynyň bir ortak nemesi bardyr Gorkut ata. Ene şol oğuz nemesine hasam ýakyn. Şu taýda bütün halkymyň ýaşamaly şerti ýetip gitmez ýaly, bar bolma şerti şonuň ýaly ýagdaýda ýazylýar. Ondan Gorkut ata destan diýetjäde barmy bizde öwredirlermi? Men neden öwrenmeli bolum? Ata-babamyň nemesini. Ündänni. Aslında ştada indi men ýene bir harp söz ýalňyşynam görkezjek bolem. Ata-babalarymyz diýmän ştada ata-enelerimiz diýip ýazylsa has dogry boljak. Atam bolan ýerinde enem bolmaly dälmi? Bizleri dünýä kim indirdi? Enem milli, bu derden geçtik. Milli gymmatlyklarymy diýär. Milli gymmatlyk. Yani millet diýmek näme diýmek? Biz Türkmenistanda häzir millet hökmünde ýaşap otyrys. Bir näçe halklaryň jemlenip bir millet bolýar. Yani hemme şeýmediň bütün milletiň gymmatlyklaryny eýer ýastyr. Yani hemme şeýniň nemesi nähil diýýärden ähwetleri, kulturasy ýaşadylýar diýdik şu taýda. Gymmatlyklary. Türkmenistanyň garaşdyrlygyny diýär. Endi şu nerden çykdy Türkmenistanyň garaşdyrlygyny? Biri biz basyp aljak bolupdymy? Özüne garaşdyrjak bolupdymy? Ýa öň garaşlydykmy biz? Kime garaşlydyk? Öz yktyýarlylygyny. Ya olar ýerlikli söz öz yktyýarlylygy. Hemişelik bir tarap hukuk ýagdaýyny pogtalandyrmagy maksat edilipdi. Ol bir taraplyk dünýä
cemiyetinde ya da milletler guramasında, Birleşen Milletler guramasında sen ikrar edilen soň onu zol elinden alıp durlar men. Näme üçin puktalandyrjak bolan ya düýü gowşap durmy? Maksat dedim. Her bir adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirip, elbetde ene bärde adamyň hukugy bolup biler. Ýöne raýatyň hukugy çäklendirilýär. Ozaň 21-nji asyrda ýaşap görsiz, raýat bolmalymy Türkmenistanda? Raýat sözüniň özü ýaňam aýtyp geçdim. Kul diýmekdir, mal diýmekdir, goýun ýaly bakylmak diýmekdir. Arap sözü köklü bolan soň sinet göräýsinler. Yurttaşlarymyz. Raýat sözü niden gelýär? Raýa diýen bir neme bardyr. Ýok, ol Türkmenistanyň lemesinde ýazylypdyr, resmi ýagdaýynda pasportlarymyzda da bar. Ýazylmalymy şol? Ýazylypdyr. Milli Halat Ediş Komiteti aýdyp geçdi. Adam meclisleriň birinde kabul etdik, kararam kabul etdik. Raýat söz aýrylyp yurttaş sözüme gelmeli. Ýani şo ýurdun eýesi hökmünde, paýdar hökmünde bolmaly. O ýurdun, şo ýurdun guly hökmünde däl-de, maly hökmünde däl, şo ýurdun goýuny hökmünde däl. Raýatyň hukuklary, adam hukuklary. Hukugyň içinde eýem şol ana izinden neme däl, hukuklaryny hem azatlyklaryny kepillendirip däl. Hukugyň içinde azatlygyň özü bar. Azatlyk ýok bolsa hukugyň içinde. Hukuk boldugymy onuň? Men stady duraýyn, ýurtdaşlar soň ýene dowam eder düşünjäm. Oğuzhan kardeş buyur. Salam kardeşler. Giç ýaşawy diýili. Hakykatdan öňçülük bilen biz taryhymy bilemiz okta. Taryhymy bilmedigimiz üçin bu konstitusiýa bolany ne, bolmany ne. Şimdi bular özlerini goramak üçin ýazypdyrlar ata babalarymyzyň diýe. Ýöne biz ata babalarymyzy tanamyzok. Ya taryhy öwrenmedik. Ya da konstitusiýany mekteplerde okudulmady, görkezilmedi. Onu sakladylar halktan. Näme sebäpden saklaýarlar? Halk öwrenmesin diýipmi ýa hakyny okuny bilmesin diýipmi? Ya da adamlary, watandaşlary. Bular raýat diýip geçýärde. Raýat söz däl de şoňa watandaş ya da ýurtdaş sözüni ulansalar bolmaýarmy? Bular halky küçümseýärler. Halky adam hataryna gören oklar. Onuň üçin bular şu konstitusiýany her ýylda da üýtgedip durlar. Konstitusiýa üýtgedilýän zatmy? Konstitusiýany üýtgedilmek üçin oňa ýürüýte bir näçe ýyllar ne Amerikada şu adamlaryň elinden şu silahlaryny ya yaralaryny almak üçin näçe ýyldan bäri bir kanun üýtgedip bilmenýärler. Näçe ýyllardyr. Ýöne bular her ýylda 5-ýyl 6-ýyna aýrýarlar, onun mäşini goşýarlar. Kime ýaraýar kanun? Kimin peýdasyna işleýär? Halkyň peýdasyna işlänok bu kanun. O kanun halka yaramadykdan sonra kime yarajak bu? Milletin ýarty ýurdun daşynda. %80 götürmi. O kanuny, hukugy okanda ne, okamanda ne. Bunu özleri üçin, özlerini bir goramak üçin ýazdylarmy? Halka raýat diýip, özlerine de adam şekilinde geçirýärler. Bular halky küçümseýärler. Onuň üçin bu kanunlaryň hemmesi täzeden ýazylmalydyr. Täze Türkmenistanda bularň bu ýazdyklarynyň hiç birisem geçerli däldir. Sağ olun. Bolýar. Başka söz alacak barmy kardeşler? Bolmasa men dowam etjek. Meleke hanım buyurun.
falan illeşler. Menem şu konstitusiyan okulu Türkiye bir hili nimerek gelya gerek mecek artıkmaz sözler kän ulanılýar şo taýda. Yani Merdan kardeşim millek geçti. Sen ýazyp oturanın konstitusiýa, kanun ýazyp oturýarsyň, o taýda mizemez, bir tarap el degirmez, el yetmez. O odanna oturmak gerek gel oň daşyndan aýranyp ýüzümüze siljek aladamyz ýok. Kanun dille ýazylmaly. Ähli halka da düşünükli dille ýazylmaly diýen ýetişdireniňe jahil halk yörüte jahil edip ýetişdirýärlerdiňe odan sözler bilenem özlerine behwit edip konstitusiýa ýazýarlar, onsoň halk şoňa taýin bolup gezip berýär edip. Raýat sözü hökman aýrylmaly, ýurtdaş bolmaly. Soňam bizim el atalarymyz bir wagt aýdanam bolsa orta asyrda ilki durmuş gurulşyny häzir 21-nji asyrda şoňa görä de konstitusiýanyň döwrüne görä ütgetmeli. Ýene atamyz aýdypdyr diýip awalap ýöremerler dersini geyip. Döwre görä ütgenmeli. Biram şunu aýtjak bolam, bir tarap mizemez, ýene näme gerekler bir düşünükli dille ýazmaly konstitusiýany eslenip bir watandaş okarny şo taýda düşünüp biler, ýaly öz hak hukugyny ýol berilýär, şo taýda hak hukuky bozulýarmy? Şular aýtaýyn diýdim. Ola, sağ olun. Ben devam edeyim. El kaldırayan kardeşler olayınca. Ya, deredin. Halk hakimiyetinin hem de demokratik hukuk ve dünyevi devletinin esaslarını berkarar etmeye çalışıp Türkmenistan'ın esas kanununu şu konstitusiyon kabul ederdi. Halk hakimiyeti diye. Eniştade näme diýmekçi söz? Halk hakimiyeti. Halk islese yalkar, islese yakar diýär. Yani şol edenin hörül diýerler ýa-da hasada sözde. Halk hakimiyeti ýokary derejede diýdigi. Yani islese ýa-da bu sistemde ýaşap bilýär, islese bu sistemde ýaşaman bilýär-de başga sistemanyň getirip bilýär diýdigi şol. Yani güç halkın elinde diýdigi ýene-şi jaşýar. Demokratik diýdigi, yani köpçülük bilen azlygyň, köpçülüğün kararında hem de azlygyň hukugyny iýmezden demokratik hukuk dünyevi devletin esaslaryny berkarar etmeye çalışyp diýär. Dünyevi diýerler de bular dünyevi devlet bolanda din bilen adamyň inançlary bilen neme garşymaly däl döwlet işleri. Ýöne Gurbanuly, Serdar, yani ýa-da belki emeldarlar, ministrler diýip özüni görkezýänler. İslam dinini reklam edip böler. Mekke Medine'de da gidip ya yurdun içinde tügür kaldırıp yen edip el kaldırıp. Dünyevi devlet bolan o. Türkmenistan'ın esas kanununu şu konstitusiyon kabul edýär. Indi sadece şöyle bir zat var. Bize nesine formalist oldu anne şey. Indi bir şey dokumentalny yuridik taýdan biz hemme halk bolup şunu kabul etdik diýeriz konstitusiýany. Konstitusiýada näme geçýär? Ýurdun dolanjdyrşy prezidentski respublika diýär, prezident respublikasy. Indi biz şuna her bolýar diýdik, prezident respublikany bolýar diýipdir, doğru dämi? Indi kabul edýär diýipdir. Demek biz kabul edýän bolsak, bir näçe wagt mundan oň şunu kabul eden bolsak, şu konstitusiýany bir näçe wagt geçen soň
kabul etmekden çıkıwamylýar. Ya bize nizamyz hukuk diýip esaslanýar aýna şol. Islesek kabul edip bilýär, islemesek kabul etmenen bilýär ertek gün. Sebäbi näme? Halk häkimiyeti bar ýurtda. Gerek bolsa, gerek bolsa däldi, häzir gerek ol. Mecburi. Bu ýagdaýda Türkmenistanyň bu ýagdaýynda prezidentlik respublika diýä bolyn, ýani aslında bu monarxiya bolupdy. Atadan ogla geçdi. Indi biz bolýa 1991-nji ýyldan bäri şüňleçele prezidentlik respublikada ýaşap berdiýär. Ýöne biz şu konstitusiýany kabul edemizde halk hökmünde näme üçin kabul edýär? Canymyza yarasyn diýip. Sada dilde aýdamyzda Türkmenistan içinde düzgün bolsyn, döwlet dorandyrşam şunuň ýaly bolsyn, şöyle ýagdaý bolanda bizem işli, güýçli, hukuk, bizim hukumumyz goralan, bizim toprağımız bolsyn, bizim asudalygymyz goralan, ýani rahatlygymyz. Polis bizi gorasyn, mehemeler bizim suwumuzy üçin etsin, daşky görünmeýän belalardan gorasyn, ondan soň harby goşunmaz görünýän belalardan gorasyn, terrorizmden zatdan. Ondan soň ministersiýalar bizi işli güýçli etsin, pensiýaly etsin, student bolsam ýa maýyp bolsam, işe ýaramaýan bolsam sosial üçinçiligini bersin. Men ýurdun içinde iş etmäne mümkinçilik döredip bersin. Hökümetiň bir sany we aýnym etmesiz, aýry goýulmasyz wezipesi halka seretmek. Bu ýagdaýynda 1991-nji ýyldan bäri biziň ýararymyza bolupdymy halkyň ýarary ýok bolanok. Näme üçin bolanok? Aşgabatda mermer jaýlar bolan bilen ol Türkmenistanyň hal ýagdaýyny aýnaň öňüne getirip görkezden oga. 100 miňlerçe, milyondan geçip halkyň ýurtdaşynda ýygyp ýitmanda bolup, kimler Türkiýe Cumhuriyetinde ölüp gidipdi, kim Russiýa Federasiýasynda Ukrainaga garşy basbalçylyk hereketinde aldanyp aldanman mecbur ýagdaýda şu taýda ölüp ýitip gidip beren bar. Başka dün Afrika, Livan dedi, Irak dedi, Türkmen dünýäye aýrady. Ýitmanda bolup. Ýurdun içinde az nememiz yok, adaletimiz yok. Polis aylık az bol nemet diýem ýa häsiýet şonuň ýalymy halky gorumaly derine diňe taýaklýar. Möhüm nämet ýa maňa toprağym gaýdyp bermeli derine milli hopsuzlyk ady orada milli hopsuzlyk. Men iqtisadi ýagdaýdan garaşsyz bolurmaly, syýasy ýagdaýdan men garaşsyz bolurmaly, möhüm iş etmeli derine menden ya da öýümdäkilere basş etdi ya. Näme üçin sen dogrular gepleýäň diýip. Özün prezident ya da milli başlyk diýip görkezip beren adam çykyp dünýäniň özünde Türkmenistanyň näçe trillion pulu var, gorlary var diýe ýöne men näme üçin men ýaly milyonlar halk ýurtdaşynda sermenipdi. Demek bize yaramandır bu prezidentski respublika halkımıza yaranır. Näme etmeli? Öz iqbalymyzy kesgitlemek baradaky mizemet hukumata esaslanyp diýär. Biz tebii ýagdaýda şo ýurdun ýurtdaş bolany üçin öz iqbalymyzy kesgitläp bilýär. Islesek bu konstitusiýa boýunça ýaşap bilýär. Islesek başka konstitusiýany getirip bilýär. Muny iptal edýärse täze ýazyp bilýär. Täze nädip ýazyp bilýär? Niden öwrenip bilýär? Tarihimizde bamy, owa tarihimizde ba, oğuz ýyl bolan wagtymyz, döwlet dälde oğuz ýyl bolan wagtymyz. Döwlet sözü soň araplar gelen soň geldi. Belli bir paparjagyň güýjülenýän yerinde döwlet derýär. Dünýä ilminde ýa-da biliminde ýa-da dünýäde ösüp barýan
belli bir derece yeten ýurtlar rahat bolup beren döwlet guruluşlary bar. Şolaryň konstitusiýasyna seredýän güýj aýrylşygy bar. Tut, ulgamy, yasama, ulgamy ýani kanun çykarjy, biram hökümet. Üçe bölünýär güýç. Türkmenistanyň konstitusiýasynda bolsa şunçunda. Ene bulandy nämäki 22-nji ýylda men nemeden PDF'den aldım da kopya edip çıkardım. Şimdi ene bäde uygulamamda var bir tane Türkmenistan konstitusiýasyny o tarzda näme ýazýar? Häzirki serdar var, prezidentlik görkezleýän. Güýç şonuň elinde dik görkezleýär. Hemme güýç. Nädip hemme güýç elinde bolýar. Täbi güýç ulanjylaryň ýa-da jeza berjileriň diýbem geçen ýerler var. Hemmesi şonuň elinden, ýani serdaryň, ýani prezidentlik görkezleýän şahsyň gol astynda. Näde böyle ýagdaý bolýar? Ýokary suwdyň başlygy, baş prokuror, içeri işler ministri, goşunmaşa özi. 4 sany güýç onuň elinde. Ondan milli hopsuzluk var, milli hopsuzluk konstitusiýada ýok ýazylan ýeri. Ýöne bir sehelçe 3-4 sany näme ýazylan ýeri bar, näme diýip geçýär. Milli hopsuzlugyň döwlet hopsuzlugyny diýip geçýär. Döwlet hopsuzlugyny başlygy bolýar. Ýani KGB-niň ýani mähkemeniň üstünden seretýän adam. Demek mähkeme onuň elinde, içeri işler polisleri onuň elinde, baş terkelde özi. Ondan soň suud, ýokary suwdyň başlygy, ondan soň baş prokuror. Hemmesi bir adamyň elinde. Şimdi bärde Türkmenistan ýaş döwlet, ýaş ýurt ösýär, ösüp barýar, enesçök, manösçök diýip gürrüňe diýerler da. Propaganda gidýär, gürrüňemde. Indi 91'den beri ösüp gelýär-de biz Türkmenistan ösýär-de biz göremiz okmy. Men näme üçin geçen ýyl 2005'de geldim, 2007'de gittim. Diňe men däle, şo adam yüz miňlerçe adam ýurtdaşynda gelip ýygyp. Geçti 5-10 ýyl soň ýene geldim men. 2019'dan beri ýene gelip berdim men ýurtdaşynda. Demek prezidentski respublika, yani konstitusiýadaky ýazylan döwlet sistemi bize yaranok. Birgiden enelerimiz, çağalary diri wagty, atalarymız diri wagty. Yani men özüm gyýyz jagaşymy birinji, ikinji klasa geçende goýup gaýtdym indi 7-nji ýyl. Çağalarymız diri ýetim. Şu düzgün sebäpli. Biz ýalňyşyp kabul edenmişiz muny. Ýalňyşypdyr söýne bizi ütedip biläsem. Biz halk häkimeti var ýurtda. Neden hukuk alar? Tebii hukukumuz var. Midemez hukukumuz var. Näme üçin bize yaranok bu konstitusiýa prezidentski sistemi? Hemme güýç bir adam elinde. Meclisde bir neme var, 125 tane oynatky. Olar islese de ýa-da şol meclisin içinde gowy adamlar baram bolsa diýip kabul ederler. Elinde kontrol ýok, güýç ýok, hiç taýda edip bilmeýärler. Bir adam buýra, şoň aýdan bilen. Bu sistema bu sistema ýazylypdyr. Prezidentski respublika üçin mükemmel edip ýazypdyrlar muny. Adam hukuklary, insan hukuklary zatdy geçýär. Ýöne näçe geçende de näçe madda doldurar sen şol adam hukuklarynyň güýç bölünüşi 3'e bölünmese bolanok. Men wagtym boldy eden. Şaýda duraýyn men ýurtdaşlar. Almurada buyur.
Men sagada da seretmendim gepläki oturtdum. Var bugun sen alıp barajy ömerden. Salam kardeşler, birinciden kabul olun. Şular ýaly döwlet bahsiyetli görünmleri de otursanız. Entek biz elbette konstitusiýa giremde, şuňdyň preambulasynyň ýaly giriş sözüniň üstüne otursanman. Ol haçan ol maddalara geçenizde görmek näçe jenaýatyň üstü açyljak. Özüni hökümet dip atlandyrýan jenaýatkar toparyň edip oturan jenaýatlaryň üstü açyljak da şu kanunlaryň üstünde. Gelin onunla şu preambula barada ýaly giriş sözü we şu benim pikirim aýdaýyn. Preambula näme? Bizim halkymyzyň öz isleri ýa beýanaty. Ine biz bütün halk bolup şulardan isleýär, şol esasynda da ine şu baş kanuny ýagny konstitusiýany gollaýar. Şu taýdan biz pikirlerimizi, hakkımızı, hukukumuzu şol ýanky baş kanunyň üstünlüğünden biz berja ýa-da amal etmekçi diýip görkezilýär. Ýöne geçen 36 ýylyň içinde şu konstitusiýa men bilşime görä 9 ýylda üýtgedil. 8 ýylda anyk 9-njy ýylda ýanky merdan kardeşimiň aýdyn soňky üýtgedler boldy. Şoň. Indi näme bar bärde? Bizde halk bir ýany, hökümet bir ýany. Ýani konstitusiýa bir ýany, emelleri başga bir ýany. Ýöne halkyň eden beýanaty biz şunu näme üçin kabul edýäsik beren preambulasynyň ýeke sözüm ýerine ýetirildi. Mesela alıp göreli halkın karşılıklı ya närazylygy beýanat etmek üçin ýygnançyklar geçirmäge, protestler geçirmäge, ýörüşler geçirmäge haky we hukuky bardyr diýip. Ýöne şol hak hukuklar kanun boýunça ýanky resmileşdirilmelidir ýa-da tasdiklenmelidir ýa-da şoňa bir ýanky kanuny öwüşün berilmelidir diýip. Ýöne şol hak var diýip ýazylan ýeri bardy, emma on aşagyna şunu nähil terdi halk hak hukukyny peýdalan biljek, miting geçirmägemi, protest etmägemi, ýygnaklar gurnamagymy, saýlawlar geçirmägemi şu barada hiç kelam söz ýok. Muňa deklarativ tarapy we Türkmen halky üçin ýazylan zatda preambulada konstitusiýada bir diňe häkimeti basyp alan bir topok jenaýatkar toparyň bahsy üçin owadan sözleri gaplanyp ýazylan näme sözlermi, maddalarmy, näme diýip kabul etseňiz ýöne ol kanun nukdaý nazardan hiç birisiniň şol halkymyzyň peýdasyna ulanylyp ýeke madda işlän akşamky. Şonu ýanky bir nähili ýaýdy. Men şu Niýatyň döwrüne 91-nji ýylyň ahyrynda 92-nji ýylyň başynda şol näçinji 15-nji 16-njy maýda kabul edilipdir. Başdan fevralda geçirjek bolýar ýapdyk. O zaman maýda geçiripdirler. Şunu ýazan kimler? Ene ýazyjy Berdanazar Hudaýnazar, ondan ýanky ýazyjy Recep Garaýew, ondan ýazyjy bir ýazyjylar ýanky veteranlaryň başlygy bardy şu dilimin ucunady. Şular bir topar owu. Ýa-ni ýalylar diýip aýdaýyn, şol ýalyjylar gurulmasyna 3 tane agza bolmasa şunyň ýüzü sama gatnaşyr. Ene şeýdip Niýatyň adyny ýazyp berdiler. Ýöne bir zady gözüňe tutup Türkmenistan şol 77-nji ýylyk konstitusiýasy bolsa gerek. Insan kysy şol Sowet zamanyny kabul eden. Şol düýp kanunyň 24-nji 26-njy ýyldan başlap şu güne konstitusiýa üýtgetmeli içine girdip bilinir. Emma konstitusiýa düýpli durumy ellerilmesidir diýip görkezilýär. Bu nähil düýpli durum bolýar? Türkmenistan parlament respublikasy terzi dolanýar sistemasynyň barlygy. Şoňa el urmak bolýar. Bizde Türkmenistan'ın hiç bir konstitusiýasyna prezident diýilen söz 90-njy ýylyň şol mesela prezident aýlanýança güýdüne çeldi. Ýok diýermedin, ýok diýermedin. Bizde parlament bar, hökümet bar,
bizde ondan yankı suç sisteması var. Yine hakimiyetin üç şahası. Hükümete kim yol başını diyedi? Premier Minister. Sadece prezident yok. Yani devleti yönetiyenim, alıp barayanım, esası güç, ama Türkmenistan'ın parlamenti. Şonu Niyaz ortadan ayırdı. Ben sonra da olup gelelim bunu öz çıkışımda. Başlar ben vaktimde olaydı ya, ne olur ködiye bereyim bana bir 2 minut orsat borsa aldırak mı? O devam ediverim. Ondan seyredim bolyanlardı. Inni şunu Niyaz öz ütgötti. Atalıoğlu bunu yine de öz adını, öz hakimiyetini, öz şahsiyet kultunu berkitmek için Niyaz'dan mağrik geçtiler. Inni Merdan sen de katı doğru böyle geçtin. Bizde hiç şeyli ol prezident respublikası yok. Açan Türkmenistan'ın adını prezident deyip tuttular. Yok. Haçan hayti bilinir. Estin son köyde Türkmenistan adını respublika deyip koşulanıyor. Abdurrahman arada koyup da Kazakistan'a barınını ya Kazakistan'ın doküment düzülönünü Türkmenistan prezident respublikası yani şu dine Türkmenistan'ı koyulun prezident respublikanın üstü çizilir. Türkmenistan respublikası. Respublika adını ayırdılar bunlar. Şu monarxiya gelirlerinin yine açık anık suutnaması olupdur. Onun için hazır şu preambulu kim için yazılı değillerine şu manisi ütkötürüp yazılarında şu hakimiyet başına kim oturulmazda dinle şolun peydası. Halktan tayda o çekingen, utanyan, uyanyan ya bir o icap eden o tayda koşudurmak için hükümet yok. Orada yani hınahili vayden bir basmasıyla mağrı vası bir hakimiyeti basmadan burada ne insaf var, burada ne vicdan var, burada ne mertebe ne hiç tatlı yok. Absolut halkını burada ediliyor, cellat yani ne yapışıp yatan ne haramzadılar. Son için inni şu meclise şu meselelerini koyupsun, benim meclis azası hükmünü öz pikirmaydı. Yani konstitusiya içinde kızıla kaplamalı kadrlar, kanunlar görkezilir. Yani konstitusiya ol devletin, yurdun, milletin esası gitmeli uğurlarını keskitleyen yankı düyüp kanun. Yani son düyüp kanunun her bir maddesinin üstüne parlament yani işlep duran parlament, meclis, devrevat gerek kanunlarını yazıyor. Yani son kanunlar esası baş kanununa ya da düyüp kanununa yazılan maddeleri ters gelmeli de. Solardan uğranıp aşağında olur yani. Onun kabul edilen kanunun yankı yerine getirici hükümet, prezident mi, premier minister mi ya da hani suud hakimliği, şunkun adalet yani yine solar berca etmeli. Yani bizde bir adam asmanı seyredip kanun kabul ediyor, böyle ki yankı hakimetin iki pudağı bunun ayağı atsın. Şu ağzından näme çıksa şu kanun. Ondan biz nädip ýaşamaly. Ana şoňa Merdan sana jogap şoň üçin bizim halkymyz sergezden ýurdun daşyny. Şol konstitusiýanyň halkymyzyň bäxtbildini hiç bir maddesin işlemeýänligi netijesinde bizim ene gelip şu şükürümüz şu. O prezident, erbet prezident, eyle o zatlar hemmece hiç. Kardeşler, bärde dine çok kanunun doğru dürüst işlemek için doğru dürüst işlep oturan parlament zerur. Bizde şol yok. Parlamenta halkın saylap getiren deputatları yok. Ine bizim betbaşçılığımız şu taýda ýatyr. Eger de şol 90-njy ýylyň 7-nji we 14-nji ýanwaryna saýlanan deputatlar deputatlyk borjyny dogry dürüst ýerine ýetiren bolsa, şuň kun biz ýurdun daşyna däli ýurdun içinde herimiz bir ýerde oturup umumy bir pikir alşardyk. Döwletimiz görwatmy ýerlere baryp ýeterdik. Ýöne şolar Niyaz hemmece boyun öldürürse olur nomenklatura demişlerdi. Nomenklaturanın men näme de gödüňlükde. Kompartiyan saylanan adamlar. Ya komünistik partiyan getirip oturdun dikmeye oturtma deputatlar.
Elin alır diýse galyr ýaly, ýatyr diýse ýatyr ýaly. Men şonuň içinde 2,5 ýyl işläp gördüm o däl sana. Şonuň üçin aýdym. Şonuň üçin täze Türkmenistanyny guruljak täze mejlis, bizim baramyzda ýurtda tawsyrjak bolýan, halkymyza tawsyrjak bolýan täze mejlisini dige halkyň saýlan deputatlarynyň ýa-da mejlis agzalarynyň ibaret bolmaly. Olar 5 adam içinden birini saýlasyn. 10 adam içinden saýlasyn. Ýöne şolar halk saýlasyn. Ýoklardan hiç kim görkezme bermesin. Ine şonda biz döwletiň galan ykdysady pudugynyň kanun pudugynyň daşan durmuşda näme bar bolsa hemme zady çözüp biljek kanunlar kabul edip biljek parlament, işleyen parlament ortaga geler. Onun bärde ýok. Şonu aýtaýyn, sag bolun diňläň üçin biraz wagtyňyzy malum. Bola. Oğlum. Monarkiya, men häzir Hayat Hanym'a söz bermäkem. Monarkiya indi bizde prezidentski respublikada yok da aynen konstitusiya onça şöyle dip ýazýar, ol yok. Niden bilen ene şu wagt prezident dip görkezlen şahys serdar. Şol bir ýagdaýda prezidentlik wezipesini ýerine ýetirilmediki ýagdaýynda wezipe otomatik şekilde nirak etçe ene 76-njy maddada ýazýar. Şu wagt konstitusiýanyň 76 maddasynda halk maslahatynyň başlygyna geçýär. 6 aylyk 60 günlük neme bilen. Halk maslahatynyň başlygy kim? Gurban boly. Oğlundan geçti atasyna. Ine monarkiya. Derde nemen görkezip tura. Maddalaryň özi görkezip dur näme hereket boljak. Buyurun Hayat Hanım. Menem gysgaçyk fikirimi geçeýin. Hemme da aýtyp geçdi bäde kardeşler. Gysgaçyk menem pikirimi aýtaýyn. Preambula nämedir? Olar ýeriş ýa-da bir owadan söz däldir. Olar döwletiň öz boluşly bir kodudur. Näme üçin gerekdir o? Preambula ähli kanunlar üçin bir filtrdir. Iň ýokary filtrdir. Meselem, bir kiber howpsuzlyk bahanasy bilen bir ýurdun internetini kesýän bolsalar, bu preambula garşydyr. O filtrden geçýän däldir, garşydyr. Ýa-da meselem bir respublika mehanizmy işlemäni, monarhiya prinsiplary işleýän bolsa, o da preambula garşydyr. Bugün bizim yurdumuzda respublika prinsipleri işleyen däldir ve respublika mehanizmi işleyen däldir. Bu monarhiya prinsipleri bilen ýöredilýändir ve bu näme demek? Demek buyruk bir adamın agzyndan çykýandyr demekdir. Ve bu ýagdaýda halkyň elinde näme galýa? Halkyň elinde şu galýa. Halkyň elinde akrar edici bir statusy galýandyr. Meselem şöyle pikirim menim, ine ortada bir konstitusiýa bar diýerler. De jure, de facto işleýän däldir o konstitusiýa. Tamam, de jure bir konstitusiýa bardyr. Owamy deklaratsiýa bolsa da, içindäki sözcükler ölü bolsa da, bu sözleri, içindäki ölü sözleri canlandyrmak bizim Türkmen halkynyň elindedir. Bugün diýjek beýtgajet şunu diýjek, preambulany öwrenin, konstitusiýany öwrenin, talap edin. Her bir hukukda, her bir hak hukuk meselesinde edir şu preambulanyň sözleri bilen başlan. Biz Türkmen halky ikrar etdik diýen sözler bilen başlan. Seredin bir kazy bir protokolu galplaşdyryp biler. Luboy dokumenti kalıplaştırıp biler. Ýöne biz Türkmen halkı ikrar etdik diyen sözünü kalıplaştırıp bilmez. Ve şul ikrar edici statusunuzu her yerde kullanın. Talap edin, işleme mecbur edin. Sağ olun. Sağ olun. Yine konstitusiýanyň nämedigini öwrenmeli halkymyz. Onuň preambulasy nähili.
tutuş konstitusiýan okak görýän, adalatly şo konstitusiýa halkyň tähwidine wamy. Şo konstitusiýada nemetýän ýaşaýan ýurtdyny Türkmenistan gözüňizde güllýärmi ýa emmi çökkämi ýyl-ýyldan. Şol atlara synet görmeden soň ýurtdaşyndaky ösüp barýan ýa-da ösen ýurtlar şolaryň döwlet gurulşunda nähil konstitusiýa bar. İnternet şuat demek kana İngilizcesi, Rusçası, Türkçesi, Türkmen dilinde yok. Evet de Türkçesi de öz doğanlık yurdumuzun öz dillerimiz, kökümüz var. Düşünüp bilýär soňda. Öğrenmemiz gerekli. Şonda saylamana saylap ya da seçim etmek mümkünçülüğü dörýärde beýinde. Haýsysy doğru, haýsysy ne doğruluğunu kırkadya. Muhammed kardeş buyur. Awulunde azar biz konstitusiýa gurulny diýär, soň nähilek bir güýüniň barlygyny, nähilek bir häkimiýetiniň barlygyny aslında belki suatky neme jenaýatçy häkimiýet ýa-da jenaýatçy topar Özbekistandadyr. Häkimiýete ýele oturan jenaýatçy topar halkdan has bolup düşünýär. Bunun üçin hem köp ýerlerde halk bähwitli, il bähwitli diýip çoň ýaly emeler agdaýandyrlar. Ýöne aýdanlatlarynyň tersine hereket edýärler. Elbetde şu ýerde biz konstitusiýany ýankyal bir kemterek ýerlerini belläp geçdiňiz ýöne. Häzir birinji mesele bunuň nemesi däl, men pikirimçe. Ýankyal kemçiliklerden içinde duran esasy belli demeler var. Maddalar var. Şolaryň özüm ýa-ni 9 göze ütküdildi diýip aýtýan Almyrada. Şol ütküdülenden soňky galan ýagdaýyndaky esasy maddalarym ähmiýetli maddalarda. Ýöne häzir şonu hiç ütküdülmedik ýagdaýynda duranda da şuun halk şeýler ýagdaýa getirilen ýankyýalyk şol konstitusiýada iň bir köne esaslara iň bir neme dayanılıp ýazylaýanda da ýani bir nemes bolanokda täsir bolanok bu diýmek näme diýmek ýani bärde başga bir mesele ortaga çykýar. Ýani konstitusiýa eýesi kim, ýurduň eýesi kim? Şo soragyda çykýar da. Ýani birinji bilen halk köpçüligi şol atlara men pikirimçe etmeli, düşünmeli. Esasy ýurduň eýesi halk. Häkimiýetiň eýesi halk. Konstitusiýanyň ýurduň goraýjy halk bolmaly. Şuň kun ýankyýalak topar onanlya ýa-da bir başyndan birler gelip has gowetsin ýurdu ýaşamana oňaýly ýagdaýa getirsin diýip garaşylýar. Ol elbetde ýörüýçe bilkaslaýyn halkyň demesi düşünjesi şoňa getirilen elbetde ýöne dur belli bir derecede ýankal düşünýän gatlar bar bolgan şolar sesini çykarmalylar. Bu nähilekli waýdan bir eho diýip bir söz bardyr. Ýanglanmak diýen ýaly türkmençede. Şoň ýaly bu dilden dile geçip ýanglanıp gitmeli, buny dile getirmeli. Düşünýän adamlar dile getirip başlar. Düşünmeýän adamlar düşünüp başlar. Wagtyň geçmek bilen olaram dillenip başlar. Yani durumuga onda şo diýmek isleýän adam bunu 100 ýyl awam şikaýetçi bolup gezebiler. Nägile bolup. Aýna häkimet şuňaly, ministrler şuňaly, prezident şeýle diýip biz bunu näçe ýyl dowam edenmede de andyga bir şikaýetçi bolýan bolsak diýmek biz bizim tebigatymyzda ýankyl bir gulçuluk bar. Ýörüýçe dörediler bir gulçuluk bar. Şikaýety kim eder? Kul eder. Eğer kul däl bolsa bir adam, onda ýeriň eýesi bolsa, ýurduň eýesi bolsa, topragyň eýesi bolsa, ýa şikaýet etmez, çözer mesela, düzeder. Birlerinin gelip çözüp bermegine garaşmaz. Ýa-da men hyýat söz azatlygy diýil ýani biz birine ruhsat alyp şikaýet çykyp durýarmyz, ama biz konstitusiýon hakymyz bar. Orada konstitusiýon hakymyz bar bizim.
tezaratlygy. Bunu ulanyp fikirimi gaýdýar. Şu ýerde. Ýa, Ol ýurdun ähli ýurtdaşlarynyň tebiği hak ol. Şun birinden ruhsuz almak gerek däl ýa-da eger biz gorkýan bolsak, aýsagına üstüne gelerler. Şun geldi ýan bolsak, demek ki işin arasında ýankyal konstitusiýanyň eýeleri ýok. O taýda ýan bir jenaýetçi topar otyp, kimden gorkýar? Jenaýet topardan gorkunjumyda dogruları dile getirip yok. Demek ki kavradatlar kabul etmeli biz. Öňürçe öz şeýle wojdanymyzy diýip, ýurdun başynda, häkimiýetiň başynda konstitusiýanyň goragçylary ýok. Jenaýetçi topar bar. Şoň üçin biz gorkýas. Eger hakyky bir döwlet guruluşy bolanlygynda haýdaky tebiği hakymyzy goramaly gaýtdy. Tebiği hakymyzy goramaly, sedawatlygymyzy ýalan etdirmeli. Häkimiýetiň özi ýalan etmeli. Häkimiýetiň özi kabul etmeli. Şu gün görüp otyr. Demek ki sadece birinci bilen düşünülmeli. Mesela şu konstitusiya hemme wazifelerden ýokarda durýar. Konstitusiya 100 ýyllyk, 1000 ýyllyk bir kanundur. Ony häkimiýetler gelip geçicidir. Dowamly üýtgäp durýandyr. Onuň üçin dowamly üýtgäp durýan bir guruluşa halk tabin bolup oýnaýan bolsa, demek ki ýa-da şu taýdaky zatlar dile getirmeli bolýan bolsa ýa-da hakyky şu ýurdun eýesiniň söz däldigini kabul edýän bolsa, ýankyal gulçuluk düşünjesi bar, halkyň aňynda 100 ýyllaryň dowamında bir gurulan bir gulçuluk düşünjesi bar, birinji şondan çykmaly. Ondan näme çykyp bolýar? Ýankyal konstitusiýanyň içindäki ýazylan maddeleri okap, düşünüp, düşünen adam amala aşyryp, praktikaga geçirip, edip etmeli bolýar. Bize düşeýitmek üçin ýa-da ýurdun halkyň gowlaşmasy üçin, ýani gowy biziň hem ýurdun gowlaşdy diýerler ana. Diňe dile gedeniň bilen bolan o alatly. Dile getse asmandan ýalsyn biziň islegarlylarymyz. Allah ýok. Näme etmeli? Birinjilikle düşünmeli, dile getirmeli, herekete geçmeli, görüşmeli, tebiği hak hukuku üçin. Eýleler jemledin, sağ olun. bolýar. Söz aljak ýok bolsa jemläp bersem boljak, kalmada bu. Sağ olun. Ama ben şu Merdan kardeşim aýdanyň üstüne goşmakçy bolýan. Ýa aýdyp geçdim. Şol eger de häzir Serdar Berdimuhammed ölse ýa-da öz wezipesini ýerine ýetirmäge bolmady halatyny onu häkimedi o ikaý möhlet bilen halk maslahatynyň başlygy ýa-ni papasy ýa-da kakasy şu ýurdu häkimeti ödenmeli. Ikaýlygymyz ol kime bellijek, öldürme gyýdyny, astygyny, dogan garnaşyny, tohumyny belliden. Ýöne şoňa geçýär. Ýöne şu taýda halkymyza sorag bar. Haçanla Sapar Murat Niýazow ölünni döwletimiziň parlamentiniň başlygy Öwedgelle Ataýew kanun boýunça, konstitusiýa boýunça 2 aýlap Niýazowyň wezipesini ýerine ýetirmeli, döwlet ýolbaşçysy bolup, hem de şol 2 aýyň dowamyny täze prezident saýlawlaryny geçirmeli. Şo näme üçin edilmedi? Näme üçin bir günüň dowamyny Öwedgelle Ataýew jenaýet işi ýönkölüp parlamentiň başlygynyň işinden aýryp şol günüň türme wasýaly. Bu haýsy döwletde bolup biljek zat. Hani muňa bir sülçü gatnaşdym, hani muňa baş prokuroruň beren doklady bar. Aýtyp bir ýemede açylyp teredilýär, halka görkezilýär.
Hemme zıtlat gümürtük ýagdaýda, Niýazyň özüniň ölmäligini, öz ajanyny ölmäligini ýene şuran bir subutnamasy bolupdy. Indi näme üçin ol Niýazy şeýdip öwrügärle ataýpy wezipesinden çetleşdiren adam özü gelip indi oğlundan sonra täzeden şol parlamenta ýa-da hökümete baş tutuluk etmeliýän soragsy da berilýär ýurtdaşlar, kardeşlemede. Ine şo taýdan başlanmaly. On soňy bir zat bar kardeşler. Egerde konstitusiýa şoň durumuna düýüp kanuny haýsam bolsa bir üýtgeçlik diýirilmekçi bolsa, parlament şo taýda oturup ahly umumyk karar edenden soň gerek bolsa şonu zerurçuluk ýagdaýyny ýa-da hökmany ýagdaýda şunu halkyň referendumuna ýa halkyň ses berilişine goýmaly. Halk näme pikir edýär? Sen preambulada ýazylýar. Hemme zatym gözbaşy halk biz ýagny. Näme üçin halkdan soraman parlamentde karar kabul etmeli. Ol 125 adamy satyn alyp bilen şumal o eline milyar dollarlar bar adam. Hani alıp oturdu. Şu parlamentde oturan mahluktan ses çıkıyor. Men 36 yıl var eşitmem. Demek şunu hemmesi pula satılan. Demek şuayda halk çözmeli öğret bağlını. Yani şu Yankı Merdan'ın boğazgan meselesine mennene şular reali cevap var. Ondan sonra Yankı Muhammed kardeşim aytıp geçti bir zadi. Bizim halkımız şikayetçi olup durdu. Kaçı doğru böyledin kardeşim. Bizim halkımızın bar bileni biteni eser zamanın var şikayetçi. Eser doğrunu Moskva hattı diyadılar. Eğer aşağıda çözülmese daha da bidat kömek edin. Bir mesele çözülüyordu, beşte çözülen aktı. Eser yıkılandan son Niýaz döwründe aşakda akrariyada şonun haray bolmadan Niýaz yazdylar. Ondan haray ýok. Indi şugun kuller ýa soňky atalawlar şulan adyny her günni Türkmenistan 4 günjüni pesenen men pikir eden 5.000 10.000 sany arda ýazyly. Şolun birine de seredilen hemmesine zınk goýberýärler. Onu okuyanım yok. Halk insan hasabyny görýär, ol jenaýatkar topar bar. İnsan hasabını görün atları olur. Ana şeyhler misal. Ya bir de 25 kadar sat yazılıp duruyor mesela Atalıoğlu'nun kavulhanasına. Son köşe açıptır ellerini plakat atıp şolun kıyını. Ola pikir ediyor şular çözüp verir. Yok burada Allah var asatlı sülük edip. Ben nelen haberi yok. Şulun görkezmesi bilen maşalatının şuguna düzöndüm. Yine bizim halkımın bet bağçılı şu tayda var. Şundan var. Eğer şeyhler ellerini kılıcalayıp hani biz seni talep ediyatip koça çıkarmarsalar. Ya biz salat etip ellerini ya Kur'an-ı Kerim alman. Onu belki mesela başta çeşedilerdi. Yani şu tayda da halk şunu kısımdan harayı gözlüyor. Bunlar ne Tanrı'nın yerde belirlen eminim mi ola atarlar. Hakimiyeti basıp alırlar. Özlerin bir kanun. Yani şonu halkımızın düşünmesi gerek. Ben şuna aytacak boldum. Ondan tutaydı yani Oğuzhan iyileşimizin bir aydan yemesi var. Tekliği var tutaydı. Olum katı doğru. Sebep biz atların biz düğüne seyretmemiz lazım. Evet kanun bellek geçti. Malika Moğol'un bellek geçti. Sebep biz şu da atları halka düşünürmezden beyan bulan nämeden ibaretdir. Ol halkımızın beyannaması ya jarnaması ne edip kabul edip. Yine biz şunu halk şunu isteyip belli. Yani halkın isteğinin karşısına edilen hareketlerim görüp otur. Onu ne için bizim isteğimizi yerine yetenaklayıp talep edip bilen. Yani bize talep yetenek mühim. Kardeşim bizimkilerden şol şikayete uğramıştırlar. Yani hani ben hakkım deyip talep etmeli. Bizim talep etme hakkımız var. Hani şol preambulada yazılır. Yine biz şunu halkımıza öğretmeli. Sağ olun, ben o vaktinizi kârın almayın. Ola, sağ ol harmada. Aziz Bey, yumurta kaldırdı diyen elini. Sağ olun. İldeşler, yurttaşlar, kardeşler, hemenize salam. Bu hukuk, konstitusiya hakkında gurrun ediyasda. Nämelerin bolması hakkında ayrılıp geçildi. Benim nämeleri edilmedi
diyen yerini aitmaya çalışacak sebebi. Bu bir günde bu yağdaya gelmedik biz. Ama yağda kanunumuz, hukukumuz elbette SSR vaktinde de öz boluşlu. Bir bağırtı diýerler ýöne yeterli derecede değil. Muman Aytjak Golyan'ın bizim 1924. ýylda Gaýgysy Atabaýew ile Nederbaýy Takypyň baş tutanlığında başka da bardır elbette. Biz dine ikisinin adını bilýäs. Düýk kanun diýip bir kanunumuz nemede bar. Ama şol neme edilmedi, yatırılmadı. Şu taýdan yani nemeni aýtjak bolýan kanun, düýk kanun diýip bir neme vardır. Anayasa. Türkçe lavaydamızda. Bu hiç wagt ütgeýän däldir, aňsat ütgeýän däldir. Ütgetmek için özünün düzgünler tertibi vardır. Şonun daşında ütkedip bolýan däldir. O beýleki kanunlar anayasanın nemesinden uğralýar-da. Şoňa garşy gelýäni bolýan däldir. Biram ýaňam kardeşlerim aýdyp geçti. Konstitusiýa böyle belli däl sözler bilen yazılýan däldir. Net bolmaly da ýani. Çürtkesik yazılýandyr. Çürtkesik neme many berýändir. Onda ýanky näme geleýin, nämeleri gaçyrdyk diýen ýerimize ýa-da bundan etmeli nämelerimizi etmedik yerlerimizi aýdaýyn. Ne düşünükli bolar ýaly. Halmurada aýdyp geçdi de. Onu yazıp ölenden soň ýa-da aýrylandan soň onun ýerine meclisin başlygy adyny aýdyp geçdi. Bolmaly kanun boýunça diýdi. Bu bolmady we halka muňa hiç garşylyk görkezmedi. Ine şu taýsy has önemli. Yani yuwaşlyk bilen nemet diýerler-de, deňek görýärler diýin. Biz hem bunu ine şu taýda nemetmeli, çürtkesik garşy çykmaly. Onu edip bilmek üçin hem milletvekili ýa-da deputatlar özümüz saýlamamız gerekli. Yine Türkmenistan'ın häzir ilaty näçe sanyny dolu bilemzok. Hemmesi bir wada ýurdu gönü manysynda aýtsak dolandyryp bilmeýär. Hemmesi meclise gelip oturup bilýän däldir. Onça adamla yerem ýok. Ýöne şonuň üçin meclis ýa-da Cumhuriyet, parlament respublikasy modeli var. Yani aýdylyp geçildi. Şu taýda halk öz adından, öz anan yani nemelerini, adamlarını deputat seçiyor ve şol sebäpli halk ýurdu özü halk bolup dolandyrma mümkinçiligini gazanýar. İlki bilen meclis azalarını özümüz seçmemiz gerekli. Elbette şu atkı ýagdaýda gurucu meclis bir başkadır. Onu dolu düşündür nemetjek däl. Bilýäňiz eýe. Gaýtalap oturjak däl. Biram nemeni aýdyp geçeýin. Ine şu öňem aýdyldy. Häzirki konstitusiýa, meclis, kanun zatlar Türkmen halky üçin däl. Daşary ýurda görkezmek üçin biz bir öz başdak bir tarap garaşsyz diýmek üçin nemedilýär, ýöredilýän bir nemedir. Bundan nerden bilýän? Ine konstitusiýany kän gawat gelensiňizdir. Adamyň we raýatyň diýen söz geçýär. Bu näme manyny berýär? Adam başka, raýat başka mı bolýar? Ýa-da biz bu arada raýat sözüniň ýalňyşlygyny, manysyny näme berýänligini ýa-da ulanylmaly dälligini nemedik geçdik, aýdyp geçdik. Meclis sanymyzda karar aldık, onu unutmayalım. Ende ýatdatmak isledim. Umuman şu taýda jemläp aýtsam ilki ýurdu gurup o meclis deputatlar saýlap ondan soň hem takip etmeli de bunu halk hukmunda. Şäzirlikçe bana verilen wagt nemette gutardy. Jemleýän men sağ olun. Olya, sağ ol. Aziz bey. Melike hanım buyurun. Yani Harmurat Bey aýdyp geçdi. Saýgyd Moskwa ýüz tutýarlar şikayet edip.
Şol wagtlar men ýadyma düşýär, aýal enelerin bir problemasy çyksa-da Tereshkova diýip ýazýardylar. Indi häziram şu iki ýyly bir prezident bolsa bizde iki sant bar. Töwereme gözlegmesin. Ýöne şonda da iş edip bilen oklar. Men diýjek bolýarym, parlamentde hökmany denanlar üçin bir ýer aýyrmaly, denanlar guramasy bolmaly. Ýörüse denanlaryň meselelerine hereder ýaly. Ama indi halkdan hes çıkan ok diýse ýerdirmap, näme başyna gelse şonu Allah'dan görüp oturýarlar. Hak hukuklaryny bilen ok. Kanun kağıt yüzünde olsa da halka bildirilmedik. Gizli saklanýar. Biz halk olup şuna nememiz bar. Biz şu konstitusiyadan, şu kanunlardan ýarady bolsak halkyň behwidine, halkyň hak hukugyna asasan belli eder ýaly bir konstitusiya, kanunlar döretmeli. Adalet yok bolsa adalaty biz dikertmeli, halk olup. Şonu halka asasan etmeli, görmeli, halk bilmeli. Kitapça görünüşünü ýaýratmalymy, telewizionyada aýtmalymy, metbuatda peçat etmeli, gazetlerde çıkarmalymy. Halk öz hak hukugy bilen tanış bolmaly. Şular aýtaýyn. Şu atlyk bolýar, sag ol. Ýaxşy. Melike Hanım, sağ olun. Aziz Bey, buyur. Sağ olun. Ben izin devam ettireyim. Yine yakında belki bilýänleriniz bardır. Bu Amerika'da Epstein diýip bir dosya nemetde suç örgütleri açılýar. O kan nemeleri sudu herlem devam edip dur diýip bilýän. Umman şutaýda İngiltere'nin yani Angliýanyň kraliyet ailesine değişli kraliyetinin bir doğunu, öz doğunu da şol nemelerin içinde bar diýip demet havarlarda eşitensiniz, men nemede oturmayın dolu. Şutaýda näme bolup geçýär? Öz doğununu o eger jenayet eden olsa şonu nemet diýerler. O sud jogapkärçiligi çekke. Yani öz neme kralyň özü. Ya bu taýda diýjek bolýanym näme? Ne konstitusiya, düzgün kanun işlende bu ýurtda ne şeýle işlemeli. Bolmalysy şeýledir. Biram ýaňy nämeni aýdyp geçdim, anayasany aýdyp geçdim. Anayasany bilmegimiz gerekli. Onu her bir adam bilmeli. Sebäbi gatyr uzuýyn däl, gatyr kän däl. Ne käbir ýurtlaryňda 3-4 madde ýa-da 5-6 madde bolup geçýär. Bu taýda çurt kesik dogry nemeler aýdyp geçýär. Öňem aýdyldy. Türkiýanynkini misal vermek gerekse, Türkiýe bir jumhuriýetdir diýär. Men dolu bilemok, häzir ýadyma düşenok. Türkiýe bir jumhuriýetdir, resmi dili türkçedir diýen ýalak bir bayragam gyzyl renkli, ay ýyldızly nemedir diýip aýdyp geçýär de renkine çeýdi. Ne bunlar ütgetmeli däl nemeler, anayasa diýip geçýär. Yani bizde de şeýle bolmaly, bunu her bir yurttaş, Türkmenistanyň yurttaşy bilmeli. Ondan sonra deputatları öz saylamalı halkın içinden. Ondan sonra talep etmeli. Talep etmeli ve yanlış giden yeri var olsa düzeltmeli. Gerek olsa öz hukukunda var. O köçeğe çıkıp eline plakat alıp şu neme yanlış deyip protest edip bilýär. Bu da bir kanunda bar nemedir. Ben hazırlıkça şunlara aýdaýyn, sağ olun. Bolýar, sağ ol Aziz Bey. Salmana dagam buyur. Kardeşler, şu taýda ýaňy Melike kardeşini bellep geçdi-de, ozul şol Sowet zamanına o Valentina Tereshkova denalar arda ýady bu ýaňy köp sagary ene maňa ýeňillik berilen, aksay berilen, aýnäme şular ýaly bu
Şolum onlardan birine seredilerdi galyny dokudu taýdanyn jogap ýok. Ýöne şu biz şu taýda şu mesele boýunça men aýtjak bolýan zadym bar. 2002-nji ýylda Parahat Iklim bilen ýa-da Parahat bilen ikimiz oturup Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň taslamasyny ýa-ni proýektini işläpdirdik. Ýene şu taýda men gyrgan teklifim bar. Türkmenistanyň täze parlament saýlawlary geçirilen zamanyny ýa döwrüni bizim genellemeden çekincenliğini, uyutluluğunu, erkekten karşısına yüzünün yırtık değerliğini, edepliliğini göz önüne tutup şulara 25 sany orunu parlamentde denalar kuramasına bermeliyle cümleni girdik ya maddani. Ol amal bolur mu, bolmaz mı? Bizim geleceğimizin istiqbali ýöne şunu da 2002-nji ýylda mundan 24 ýyl ozal işläp goýduk Malkam ağa. Indi şoňa bizde esas bar. Ene gurucu meclisi ana bizde bar hana ýa-ni bizim genellemizin gurulmasy bar. Ine şolar teklip edip biler. Näçe biz 25 adam diýip aldyk. Her 5 vilayet, bizi 5 vilayet var. Her vilayetten 5 adam. 5 denen. Şolar näçe her vilayetten bolmaly. O zaman men oturan parlamentimde o denaly bardy. 2 tane mardan bilmedim başga nerden bardy. Bir tecennin bolly. Galan hemmesi denan kim bolsa Aşgabatda otururlar. Karhanada, edarada, kurumada, ýene bir ýerde artist mi, aktrisä mi? Ene şol denalar hemmesi Aşgabatda jemlenen. Erkekligim köpü şu taýda. Onun üçin olur diňe bir welaýatyň bir ýa-da bir şäheriň bähbeýdim gowrap ýa-da şu taýda çykyş eden adam. Ýöne onuň saýlanan ýeri öýde Aşgabatda o çärdürden ýa-da şoldan saýlanıpdyr. Ýöne o halka bilerden berilen kömegin peýda da bolmady. Ene şu zatlaryň öňüni almak üçin bizden täze guruljak meclisi şu zatlaryň gödegine we nazara almaly. Gödegine tutup. Şoň üçin ene bize ana iki tane gurumy bar denalara degişli. Şoň üçin siz özüňiz oturuň, oýlanyň, ortak pikir atyn, halkymyz bilen görleşiň. Ene şu günkü gepleşigimizden halkymyz eşder ýurdun içinden şol oğurluklar diýeniň sebäbi şol. Öz aralarynızda oturuň, pikirlensiň denalar gidip beten haly fabriklarymyz bar, ýa tikinjilik fabriklary bar. Şolaryň içinde kim halkyň ýa gelin gyýlan aladasyny edip şol fabrikaň ýol başçylary bilen gereklerini jetleşip bilýär, gereklerini arka durup bilýär halçylarym, tikinçilerim. Ine şolar ýaly adamlardan öýüňizde gelecekde bu ine deputat ýa wekil saýlap bilersiňiz. Dogry bellap geçdi ýa-ni kardeşim. Aýtdy, bütün millet o taýda oturup bilmeýär. İçinden öýüňiň ynam bilen saýlan deputaty gelmeli parlamente. Yani şolar bütün saýlanan okurun halkynyň ykbalyna täsir etmeli, pozitiv çözüşe. Şolar aýdanydim. Bu başga ýene soraw bar bolsa jogap berersiz. Sag bolun. Şunu aýdanydim. Almada akan uzatmaýalyň wagtymyzdan bir çeň bolupdyr. Nemeder? Ýene dowam ederiz bu oturuşyklamady. Bolur yok. Menle hiç bir karşılık yok. Hani sizden var yani. Men bu sizin aranızdaki bir millet vekili Türkler etmişler. Yok kardeşler. Benim ya da yoldan gelip dursun şunlar. Ama bu yenen bir zat kardeşlerine Rusya'dan Ukrayna karşı başlayan urşunu alayip 4 yıl oldu. 4 yılın devamında men yange keserdim. Sonra oturmayı son Ukrayna meselesi. Bu bir taraftan bütün arasında adam part oldu diye baydılar. Yani bir uruş gidip dururken her taraf özünün yetkisini az var diye olan uruşa mahsuslar, dolaylı zatlar. Yani Orsiya tarafından 1 milyondan geçen yetkisi. O zaman ben aydıptım 2 yıl bundan o zaman 2 yıl oluyor. Mesela uruşta, gidip duran uruşta Ukrayna tarafından 2 adam yok olsa Orsiya tarafından 8 adam yok oluyordu. Yani uruşta vefat oluyor. Demek şu tayda 4 köptü Orsiya'nın yetkisi.
Emma şuun kun geçen yılın dekabr şu yılın yanvar ayın alınlarına da şu yeme hasap 1-25. Ukrayna tarapyndan bir eseri wepat bolýan bolsa Orsiýa tarapyndan 25 wepat bolýar. Ine şon üçin ömede Orsiýa tarapyndan her aýda 25 000 30 000 eser wepat bolýan bolsa öldürilýän bolsa Orsiýa Ukrayna tarapyndan 1-200 adam. Olam nämen hasabyna şol Ukrayna halkynyň aňynyň akylynyň ösenligi şol dronlary işledip bilýärligini. Indi bu elin avtomadan urra dip ön kuruşta akırıya çözülüş edilýän döwür ýok. Şon üçin Ja. millet adam bolsa bulan okuwy tälimi harby tarapdan Şumaly Ýewropada birinji goşun Ukraina. Şon üçin olary biziň üstünlük arzu edýär. Ukraina görüşdiňi öz üçin biziň hem territorial bütünlüğimizi garaşdyrmamız şol garnyp Orawatylar, territorial bütünlüğümüz söyleyeyim. Son için o hem Ukrayna halkına minnettarlığımız bildirmek zarurdur. Ayıp durum gelip onların saytlarına çıkış edin, özümüz aydın. Yine şunu reali vaka. Sağ olun dinleyen için kardeşim. Sağ ol Merdan, şu meselenin şunu çıkarıpsınız kardeşlerle. Benim yolladım, yan gelip geçtim, bolsa da meclise. Şonay dinleyin. Bolýa, almada. Näme Leyla hanım elini aldyryp söz aljakmyň ka? Hawa, sağ bolun. Söz alacak adım. Yana şu Halmurat ağa aytıp ötdüden, yani bu Niyazov öldürilgenden soň yerine orunbasary durmaly edi. Dep. Şu orunbasaryny göz görekey açkan bola nätip basyp algan dünýägi näni sotlap ýok atyp berdiler. Budan konstitusiýa, kanun kaýda ýürmegenden soň baskınçylykka giredi menimçe. Ýa. Bula şunday etip basyp alyp biledi eken. Halkam bulany basyp alyp biledi. Sebäbi bula ýol görsetdi. Yanında ine şu prezident bolup oturganlaryny iki ataly ogul. İki prezidentden basyp alyp biledi yanında işlep ýürgenler. Halk bolup. Şula ýol görsetdi başta. Ataly ogul ýol görsetdi. Başta ondan ýazypnam öldürdü dep, şu öldürüp onunu aldı dep men Türkiýe'ye gende eşitdim. Ana hazır Halmurat aganyň aýtşy boýunça onu orunbasary da men şunu etdirip sotlap ýok etip bergenler yerini almak üçin. Olsun özü oturgan zorawallyk bilen. Indi men aýtjakym halk bolup muny halkam alyp biledi yerinden, ýok etip biledi, konstitusiýa ýürmegeni üçin. Kanun ýürmegeni üçin. Bula üçin erkinlik, azatlyk bar. Erkin ne iş etse etip ýürtdiler ýine. Göz görekek. Halk üçin ýok. Azatlyk ýok, erkinlik ýok. Konstitusiýa ýürmegeni üçin. Kanunny kaýdany bilmegeni üçin. Yaxşı bize bilmidi ekenmiz, bize kanununu bilmimiz, kaydany bilinmiz. Organ işkarlary şunu kolunda işlep oturganlar konstitusiýany biledi ondur ahir. Any şula yürütmeli, konstitusiýany şula birinci yürütmeli şula. Halkam erkin yaşamalı, hakkı ba. Azat yaşamalı, hakkı ba. Öz hak hukukunu talep etmeke hakkı ba. Konstitusiýany bilgenden soň. Şunu aýtyn dedim, sağ bolun. Bolýa, sağ olun. Kardeşler, bugünlük çonda meclisimizi tamamlalyň.
Sağ olun söz alanınız için. Önemli temalar kaldırýas. Halkymyz bilen paylaşar, dowam ederiz. Ýaxşy, bugünlükçe sağ olun.